Salam çağlar, kovmusunuz? Ecesi unutmayın. Kovmaya daylanır. Ha görüşmeyen mi de? Kaka bizden şu sinyal Bilyen oğlum bir yarım yıldan kök vaat doldu. Gaydamda neçe vaat dik kayttım ecesi men? Neçe vaattan gel gitti. Bana gaydamda 2 aydan gelip gidip durarın 2 aydıptım. Hani bir yarım yıldan beri şu koronavirüs pandemiye sebepli deyip taşar yurtlarda gelip görüyoruz. Yani kıynantağım. Bizim yurdumuzdan başka hem yurt açık. Dünyada dine Türkmenistan'da şeyle mesele vayalı. Çağalar her gün soruyanız, haçan geliyanız, haçan var ya Sipol'ün hiç belli bir küllü neme gelbilmedik. Cevabım verilmedim aslına teresen. Başlarda uçor yok dik gördüm. Uçorun tigri ağırlıptır dik gördüm. Yani elbette bizden sizi küyseyez. Yani yine neçe vaattan duş çorf, neçe vaattan maşkalalar biriger bilem yok. Yani siz neme mi Cahan sonku dur arda da yazdık mitten bir cevap gelip duruyor Allah şeyle mi? O ayın neçeler? Taşar İşler Ministerliğinden kat cevap ver. Beni hazır sol neme yani vatandaşlar görködeyin menem tide. Vatandaşlar bir yadan ardalanmaz. 18.07'de de yazıptır. Bu sefer 10.09'da da yazdık. Görüşümüz yani. Arda Türkmenistan Dışişleri İşler Ministerliğine, Türkmenistan Migrasiya Kuruluğunu üçüne yattık. ne migrasiyadan gelen bakın bir görünüşü şu. Yazan cevabı Türkmenistan Dışişleri İşler Ministerliği Marvelat'ın Marşehir'in Molnifes köçesinin 70. ayın yaşayışında deyiptir. Hormatly Cahan Annayeva, siz Türkmenistan Dışişleri İşler Ministerliğine yazan YouTube-manız ardanız değiştirdiği boyunca Türkmenistan'ın Devlet Migrasiya Kuruluğu'nun garamalına iyi verilen varada size haber veriyor deyiptir. Ministerin orunbasarı Hacıyev. Bu 5 yedek yazamızdan son elbette geldi bu cevap. Yani kıynansagam dine şolar yalı birinin üstüne ole daranın üstüne, ole daranın üstüne. Migrasiya kuruluğunun yadan hatı olmalı Cahan tenne. Migrasiya kuruluğunun biren cevabı olmalı. Irak gelen cevap. Ne doğru. Ne mi? Ayın 24'üne geliptir. Ayın. Ne mi dip yazılı şu tayda bir ok hakkı var. Sizin kuruluğumuzda 11.03.20 yılda gelip koşan arda doğru öğrenildiğini ve Türkmenistan'da halkara katmaular dikeldikten sonra Türkmenistan'ın kanunçılığına verilen tertipte taşarı yurdu gidip aynı olur. Böyle. Ne mi diydin? Yani halka harekatla olur dikeldiğinden son gidip bilyanı dip yazıplar da şeyler mi? Yani Mart'ta gelen cevap şol vatandaşlar. Mart'ta gelen cevap yani Mart'ta April'de geldi şu cevap. Yani kıynansagam halka harekatla olurun kaçan dikeldileceğini aydan okulur. Yani ne evvelli ya da yaşap görs. Kaçan ne emet çekilen aydan okulur. Kaçan bu dağıtlan sonu gelir.
Haçan bu zatlan ýola goýlar, düzgüne girer. Hamala diýersiň bir hökümet ýok ýaly, bir baş tutan ýok ýaly bolup görüşler. Telewizionyallarda ýöne bolgusuz Türkmenistana hiç mesele ýok ýaly gepleşikler. Daşarutda halk haçan gelmeli, haçan görüp bilýär, haçan bir-birine duşmaly bu halk oňa içili düşünüş berlen ok. Ýöne gezip görler näberlilikde. Näberlilik iňerine Türkmenistanyň halkyny köseýän zatlarynyň biri şu näberlilik. Edaralaryndan aman ha görüşüňiz ýaly bir ýetkeşik jogap alyp bolanok. Onsoň olar tankid etseň hem senden ýürenji adam ýok. Näme üçin tankid etmeliler? Siz jogap berin. Siyasete koşulmamız islemeyen olsanız onu adam şekilli yaşar yalık şert berin de. Bu halka şert hem verin yok, mümkünçülüğün verin yok. O zaman biz geplesegen biz o iğrenci adamlar oluyor. Anha uğradılan bu demleniyorlar. 5-6 tane. Bu demleniyor. Kwitansiýalar. Odaňam migrasiýa gullugynyň toňam ýazlyly bolan şu Daşary işler ministrligine ýazmaly diýdiler-de. Taýdoň komissiýa diýdiler. Şonu geçsen oňdan uçup çykyp bolýar diýdiler. Ana oňa da arda ýazlyly 4-5 tane hatlar ýazlyly. Yani migrasiýa ýazsaňa Daşary işlerine ýazmaly diýerler, Daşary işlerine ýazsaňa migrasiýa gullugyny gurutdy diýerler. Anha şol öz başda bir meselenem çözüp bilmeýänlikleriniň subutnamasy. Ministrlikler öz başda hiç de çözüp bilenoklar. Öz başda. Birinden bir de soramolmy ýa ruhsat almalymy bilemok. Ýöne bir ministrlik özüne değişli meseleni öz başda çözüp bilenok. Subutnamasy. Ne Daşary işler ministrligi öz başda bir çözüp bilýär, ne migrasiýa gullugy öz başda bir çözüp bilýär, ne başga edaralar bir çözüp bilýär. Ana bar nämämiz şol. Şular ýaly da bir giden maşgalalar kösenip görjäň. Yani diňe sennel bizim maşgalamyz däl, ýöne bizim maşgalamyz premier. Misal, yani goy halkam görsün, Türkmen halkı görsün, Türkmen jemgyýeti görsün, dünýä jemgyýeti görsün. Ha biz eger şu wagt ýollar açyk bolanyny bir mundan saklanjak gel, bir mundan saklanjak gel. Indi biz o hökümeti tankid eden adamlar hökmünde barsak bularyň bizi nähil garşylajagy o bir kanun ýagdaýda şol Murat düşen fiýala edip tökmede atyp üstümede türmäge basjagy ýa-da basjak bolmagy iki uçsuz. Şonuň üçin meniň maşgalamyň Türkmenistandan çykyp gaýtmak gerek watandaşlar. Ene şu gepleşigem şoň üçin taýinladyk. Yani eger Türkmenistanyň arda känni bir adalet bolan bolsa-da elbetde ýerine görüşüp ýerine özleri bilen deň syýasy partiýa açyp görüşüp bilerdik. Görüşüp görkezerdik. Ýöne elbette bizim hökümetimiz bir gayrat namart ejid ýerinden tutýarlar. Maşgalandan tutýar. Yalan töhmetler atýar üstüne. Eger şeýle bolmadyk bolsa Murat Düşenfi beýbererdiňiz bara. Şol oglunyň bir garynjany münjitmeýän oglunyny bilmeýän ýok. Ýöne uçdy, ýenetdi diýip yalan töhmetler bilen şu adeçen ana şol oglunyň maşgalasam kösen otýar. Indi şu ýagdaýda Türkmenistana barmak elbette akıl işi däl. Şoň üçin meniň maşgalama duşmagym gerek. Şu ýerden men halkara guramalara, halkara jemgyýetçilik guramalaryna, adam hukuklaryny gözleýän guramalara da ýüzlenýän. Meniň maşgalama duşmagym zerur. Sebäp diýsem biz 1,5 million wärindigi köp wagt gawatlaşyp bilemok. Bu ady pandemiýa ýa-da gorkyan olup biler hökümet tarapyndan her näme-de bolsa bir bahana bilen ýoly ýapyp saklap otýar. Belkem jezalandyrýan bolmagy mümkin, halky şeýdip terbiýeleýän dip pikir edýän bolmagy mümkin. Ýöne gün geçdikçe
Bizim gaharymyz mewjalya. Yani şu ýagdaýa getirenem özleri, ýolary ýapyp saklaýanam özleri, ýene de günäkäram özleri bolyn. Halkyň içinde käbir dik düşdiler we elbetde bu zatlara düşünmeýänler. Olaram günäkäri şu işleri edýänler diýip ataklaýarlar da. Ýöne aslyna seretseň bolyn, meni şuuna salanam, şu ýollaryň ýapyklygy, şu ýollary ýapyp saklaýanlygy, pandemiýadan soň bir ýyllap ýapyp saklaýanlygy meniň gaharym getiren üçin çykdym. Ýani senem köp nemetdiň elbetde Jahan. Goşulma diýdiň, açylar düzüler diýdik, sabr edip gördük. Owa şu ýylyň martyndan soň meniň sabrym gutordy ahir soň. Elbetde ýollaram açylmady, gitjeklere de aha uly möçörde para soralyp gidýär. Para bermäge mejbur edilýär. Reisleri köpeldip bilýärkäler, ýürütip köpeltmän azajyk reis bilen halka bire düşman gardaryp goýdular. Bu zatlara ondan soň tankid edýändigim üçinem inni şol ýurdun ýa düzelmegi gerek, ýa-da şol ýurtda ýaşap bolmajagyny bilenim üçin siziň o taýdan bäri gaýtmaňyz gerek. Aýtjak gadyň barmy Jahan? Aýtjak gadym bar, näle ýakyn wagtda näle ýagdaý bolup bide ibermeňdi. Sonra yarın. Awa. Çağalar. Jogap bermeňdi ýar. Awa. Çağalaram her gün soraýar menden. Haçan bar ýaz düşümde gördüm. Awa. Her jaňda soraýar. Awa. Kadın sonra uçol Haçan gelýän. Haçan görüşýär. Sanjar, Awa. näçinji klasy gidiýän oğlum sen? 4. Dördüncü Benim klas. Benim 3. 4. klas ve 3. klas nememi? Nähile okullar başladymy? Bunu sen çağırıňyna 10 kişi. Okullar başladymy? Başladyňyzmy? Awa. Awa okulara gidip başladılar. Bu ýylam beşliňizi Başladı. günlükdäki beşliňizi sanajak mı oğlum bu ýylam? Näçe beşlik alýaňyz? Ha? Awa. Entä kun verano? Agundulumun takno. Tiamo. Bolýar. Bırakamam. Bolýar. Nesibe denen oğlum beşlik gaha bilen oku. Apaklaňa taýynyp gör, internete azyrak girin. Oýunlary azyrak oýna. Bormy? Ha görüşmek ýaly Türkmenistanda da süýýär şeýlerek doňup dur, arasynda doňup gidip gelip dur. Biziň internetimizden ýürüýte kesýärler watandaşlar. Owa asyl ýöne käbir Türkmenistanyň içinden ýalan propaganda edip görenleriň internet kesilmez. Biziňki kesiler. Görüşmek ýaly gepleşmäne de oýmazlar. Aha. Şu wagt gopdy. Watandaşlaryň ha şundan ibaret. Biz her gün ekrandan şeydip bire görmekden haçan bir duşşos diyen fikir hiç haçan kellemeden çıkan o ýerdense awşamsa şeyle inşallah geçke wagtda maşgalamda duşşos diyen umyt bilen şu efir tamamlayan. Ýaşy sag bolun, salykda görüşelim.